Salam, hormatly watandaşlar. Bu bizim söhbetdeşligimiz ya etjek bolýan gurrundeşligimiz bir gaty agyr tema. Bu bu habar maňa dogrusyny aýtsam täze ýylyň öň ýanyna dekabr aýynyň 20-lerine gelip gowuşdy. Nebitdag şäherinden, Nebitdag şol häzirki Balkanabad. Şo gurruny men täze ýyldan öňe bermedim sebäp adamlaryň şonsuzam bir ýagdaýlar agyr keypini soğan ogrunan ýaly täze ýylyň bir şolum bayramçylygyny bir nastroýenysyn bozmaýyn aýdywym örmäňip şeýdip sakladym. Indi meni ýanwar aýynyň aýagy bolup barýar. Ýöne onu aýtmak gerek. Haýşam etdiler, şunu hökmen halmyrada ýetirseňizdi. Onsoň ol diňe bir Nebitdagy ýa Balkan welaýatyna degişli mesele däl, ol bütün Türkmenistana degişli. Bütün halkymyza degişli. Şoň üçin onu men şunkun hökmen agzap geçmegi makul bildim. Mesele watandaşlar şu zatlardan ibaret. Nebitdag şäheri görýän mesele maýdaly Aşgabatda bölekçiler ýa ilçeler mikrorayon dip adlandyrylýar da 30-njy mikrorayon ýa 10-njy 15-nji mikrorayon. Nebitdagda şol gurulan şäher gurulanan märi o taýda şolar kwartal dip adlandyrylýar. Meselem 208-nji kwartal, 209-njy kwartal, 210-njy kwartal näşe dip adlandyrylýar şu bölekleri mikrorayonlar. Maňa habar berilişine göre Nebitdagyň her bir kwartalyna ýa-ni polisiýa işgärleri tarapyndan mehman işgärlerim şu taýda ýa-ni hukuk goraýjylar, prokuraturaň işgärlerim şu taýda garaz egni pagorlusy bar bolsa, olar şu taýda her kwartalda bir ýuridik kwartirany şol bagyşlan we jelepkhana dip saklaýan ekenler. Ol ýerigem kimler gelýär? Ya kimler getirilýär? Esasan mektep okuwçylar getirilýär. Men öwran sorap gördüm, bir okuwçy bolman beýleki bir ýaşy bolşan ýa orta ýaşdaky gyýrgelirler bolaýmasyn diýsem ýok, halmyrada olar ýaldan anlar öz öýüne ýa başga ýerde ýa maşyly şäheriň çetine çykýarlar ýa dinjal şeýer bar ýa awadagy diýerler. Emma şol kwartallardaky açylan şol kwartiralar, saklanýan kwartiralar gizlin saklanylýar diýe. Ýöne şotak şol mektep okuwçylar getirilýär. Şo barada aýdaýsaňyz enatalar habardar bolsun çağalaryndan. Indi getirýän kimler? Egni pagorlylar, polisler, mehman işgärleri, prokuraturaň işgärleri. Olar niseredin şu okuwçylary, men olaň ýaşyny maýdyp oturmaýyn, ýetginjeklikden tämektep uturýany çeldi, şol bar diýär şolaň içinde. Indi ene ata öz çağasyny mektebe dip ugradýar. Mektebe gelýär, çağı klas okumaly, oturmaly. Muňa kim gözegçilik edýär? Klas ýol başçysy bar, onu soňra direktoriň ýa-ni okuw we terbiýeçilik baradaky ornmahar bar her bir mektepde. Indi şol iki adam jogapka. O nädip okuw wagty ol çağany mektepden alyp gidýärler o jaýlary. Kim ruhsat berýär? Ýa näçe mugallimler ýa mektep direktori ýa müdür enatasyna habar berenak sen çağan mektebe gelmedi ýa şuň okuwda bolmady diýip enatasyny habardar edenak. Bular hemmesi şo dilde uşuklar adamlar. Şo zawşyň ýa zawş diýersen orsyny müdürüň terbiýeçilik we bilim baradaky müdürüň edýän işleri şoň üstü bilen çağalar şu tak ugradylýar. Ol bir mesele gaty agyr elbetde. Ýöne hemme ýerde şol bar. Türkmenistan her bir şäherine, her bir etrabyny, welaýatyny bar. Ýöne men şunu Balkandan öz dogduk depemden başlamagy makul bildim sebäp ol meseleler agdylmasa galjak geldi, boljak geldi. Sebäp biz aýdyk gelýärsen bir ýyl barna Gurban Gulyň ýegerlerini köçede göwnüne ýarandygy elinden ýa saçyndan tutup maşyna atyp etjegmedi soň köçelerden ýalardy.
Öldürenlerim var. O vardı da aytıp geçtik 2,5 yılın dowamında. Türkmenin bir sözü var vatandaşlar. Ulu eşekten kiçi eşek bok ýymany öwrenir diye. Urban ulyň özi yegelleri edýän işleri şo bolansoň, ondan olara hyzmat edýän eli dubinkeli egni pagolular, olaram şonu edýän. Bolly. Sen kime arz etsin? Ene ata gördüm de kime arz etsin? Polise varsa enşo polisin özi. O prokuratura arz edip barsa ýene de şo prokurorun özi şol jaýlarda keýpçek haram keýpçek berip. Sudan şol aýdyp otyr şo Nebitdağın polisiniň başlygy hemme zady gurnan özi diýip habar berýär. Onsoň halk kime arz etmeli? Ya nädip kanun taýdan halk özüni ya öz maslahatyny goramalydygyny soragyna çykýar. Haýsy gurallaryň üstü bilen. Onsoň şol şeytanyň azdyryny özüniňki diýilşýäli. Bular şol inni şol gyýylaryň özlerini ekrana çykarýarlar TikTok'ta. Hana özlerini öz tenini hödür edip böyle näçe manat näme edip onu bar hana haýyş edýän ogrular şu çykyşyň aşagyna goýun şol TikTok'ta özlerini hödür edip beren Türkmenistan şol mektep okuwçy gyýylaryny barasy goýun şolar. Goý görsün görmedikleri ya inanmadıkları görelde bolar ya nusga bolar ya seresler. Muny ýörüýte diýerler. Halky degradasiýa düşürmek üçin, sandan çykarmak üçin akyl, okuw, bilim taýdan öýretdiler halky. Inni şol barjy şol maşgalatyny aqyýardaýyny bozmak üçin çağırır özüňiňki däl diýen netije getirmek üçin hökümetiň ýörüýte gurmaýan oýuny şu. Bu näme üçin başga bir ýerde bir zat eden bolaýmasyn, şol adamlaryň çykyşlary dinlenýän bolaýmasyn diýip inni owa aýlanyp adamlaryň elindäki telefonlaryny açyp dinleýärler diýe. Owa dakylar. Parisler bar. Şäherdekiler ýetişip bilen şäher uly da. Emma owa dakylar kiçi bolansoň, uçakka goý gelip öýüne aýlanyp, "Hawan telefonuňyzy gorkadyň" diýip şol eller telefonly ýaşlaryň elindäki telefonlary teredýärler. Şonu edýär hökümet, ha? Emma şular ýaly bozgokçylyk edip bereni görenak görmege mislenek. Ona beýle boldy. Ona beýle boldy. Inni Nebitdağ'a geldik, inni emma ýygyny dowam etdirek. Biz aýtdyk, o şol kim näme jenaýet eden bolsa ýa edýän bolsa haýdy wezipede oturarlygyna garamazdan ýanky Süleýmanyň depterine ýazylandyr, wagty gelende de täze Türkmenistanyň jezasyny çekjekdir diýip. Ene şol ýanky şu Nebitdağyň içeri işler bölümine işe ýa-ni aqyllykda ýerleşdirilen bir egni pagorly barada görüň beren. Ol adam men owada sunmaly, gyzlarbadyň özünden näli, gyzlarbadyň eteginden şol tutly gara bogoz diýilen owalarda şolak maşgalasy adygyň Irzagulyfler diýilen. Bular näde ad alyndylar. Biz bilýärsiň türkmenlerde esasan Balkan welaýatyny ilat oňluk dowar var, ýanky goýun onsoň düýedarçylyk ösen. Mallarçylykdan düýeli var. Şahsy hojalykda hökümetde ýokdy, şahsy hojalykda 3-den 5-den düýe saklaýan çarwa hojalykly gatykany Sowet zamanynda SSR kılınan soň şu wagtdan bary bolmaly. Indi şo düýeler näme diýär? Eýesiniň her bir eýesiniň öz basýan tagmasy bardy. Men Halmurat bolsam harpyn basýan, indi şu taýsyny çekgesen ondan düýe tagymdan boş wagty botlaýança ondan çölle garagymda gezip aýlanyp ondan wagty bolandan soň ýörüýte motorla aýlanýan adamlar bar. Şol düýäni tapyp, sen düýäni tapdyk, gördük diýip onu kökellap getirip owada goýýar, sen onuň bar alyp gaýdýar. Ol adamym, meni tapan adamym ömürden töleýän boldy şo bilen şey dip adamlar asyrlar boyu ýaşap oturan türkmen şo taýdy. Gyzlar adam şeýle ondan aňyrdy gadanjyk diýdi senler ol Nebitdağ ta şaq adama ýani Krasnovodska barýança şular ýaly döwürne ýaşap oturan halkymyz bar, gyzleterem şoňa. Ine bir Irzagulyfler nädip at alyn?
Buların ähli maşgalasy o taýda ırdagylyk bolup bir maşgala bir hojalykda äle bir näçe hojalykda doganlar bolmaly bir näçe dogan hogu. Bular düýe ogurusy ady bilen ine ýakasy tanalan diňe bir gyzlar bat etrabyna däli bütün Balkanyna. Bu düýe ogurlar näme diýär? Şo halkyň ýa-da çöl beýwanyna gezip beren düýelerini ýygnap gurdawy maşynalary ýükler, akydip Aşgabatyň bazaryna, Maryň bazaryna satyp ýa etedip satyp şeýdip haram baýlyk ýygnan maşgala şular. Gyzlar batlardan düýe ogurusy kim diýsen barmagyny şonmadyp görkezerler şuny. Ine şol düýe ogurlarynyň bir maşgalaçylygyny ýa agdasy Çary Yrdagulyw barada men aýdyp bermekçi. Ine bizim iki gullugymyzyň işleýiş tertibi, nämen şolardan gelen maglumat. Çary Yrdagulyw 2002-nji ýylda şol ýanky Türkmenistanyň harby institutyny gutarýa, kär boýunça tankist, soňra şol şotada ýanky bir şo ýyl 2002-nji ýylda 2002-nji ýylda çelli gutarýa, ýöne şol 2002-nji ýylda ýanky Niýasyň permany bilen gaýy gullugy da ýol gözegçilik gullugy içeri işler ministrliginden alınıp ýanky Goranmak ministrligine berildi. Şo Goranmak ministrligine de bilim ýanky tank sürüp beren ýa tankist göne şol pully ýer diýip şo tak para berip şo tak ýerleşdirýärler. Ony doganlar gardaşlary sebäp düýe ogurlugyndan ýygnan haram pullaryny ullanmalar bular para üçin. Ene şeýdip ol ýanky gaýy gullugyny ýa ýol gözegçilik gullugyny işleýär. 2007-nji ýylda haçan lelim häkimede gelenden soň ýanky şo gaýyny ýa ýol gullugyny ýene de gaýtadan alyp içeri işler ministrligine geçirýär. Şonda bir ýene de para berip şol Çary Yrdagulyw şol harby bolmaly, harbyda galmaly Goranmak ministrligine. Ýok, Goranmak ministrligine galmaýardy, para berip şol gaýy gözegçilik gullugyny ýol başy wezipede işlemäge Aňryk Aşgabatda goýulýar. Ýoksam şol ozal ýemede işläp berilýär bar ýanky bir 2002-nji ýylda Goranmak ministrine geçirilen harbylar seretdi da ýol gözegçilik. Şol harbylar soň ýene de ýygyna içeri işler ministrligine şo gulluk geçirilen şol harbylar garly harby gullukdy. Abi Çary Yrdagulyw para berip şol ýene de içeri işler ministrligine şol düşegüntli pully wezipesini ýygynan algap şo taýda işleýär. Soňra mana 2018-nji ýylda para almakda ýanky güman edilip de o taýdan para berip sypyp soň ony wezipesinden boşadyp peseldip ruhawat etrabyna ýöne pastawy milsioner edip ýanky ýol gözegçilik gullugyny eli taýakly durarlaryň biri belleýär. Soňra haçan 2020-nji ýylda Çakyw minister bellenenne ine şol taýda ýanky gyzlar batly pullarlarynyň kömegi bilen ýene de ýanky Çary Yrdagulyw ene şol ruhawatdan ýygyna getirilip Aşgabatda ministrlikde içeri işler ministrligine ýokary wezipelerin birini bellenýär. Innem 2020-nji ýylyň dekabryny mundan 2 aýym ýok. Ine ministeriň prikazy bilen Çary Yrdagulyw Balkan welaýatynyň içeri işler gullugynyň ýol gözegçilik bölüminiň başlygy, oblastnoy başlyk. Podpolkovnik diýýän ýazman. Seredin, şu bir maşgala, bir adamyň geçen ýol. Maşgalasy bar, Yrdagulyewler kim? On agasy, kakasynyň dogany welýärdi, agasy şol SSR ýykylandan soň bir zamany ozala başda täşgil ýetdi, gyzlar bolan demir ýol ýa zawod wagon guruluş zawodynyň wagon bejerişi zawodynyň başlygy. Onun täşgilden soň şulan biri bolmaly, olam Yrdagulyewler, ol zawody ýyp gömerelden biri. Emma ýene bir dogany, süýtdeş dogany Muhammed Yrdagulyw. Ol gyzlar batda kim diýip ýanky bilim sistemasynyň ýa garanon bilim sistemasynyň başlygy etraby.
Muhammed'in yemesi lakamy Muhammed Şagal. Muhammed diýsen hiç kim tananak, Muhammed Şagal diýsen hemme kişi tanýar. Şolum ene bütün etrafın bilim sistemasynyň başlygy. Ýene de aýtmalylar, şol Muhammed Şagal adyny ol türmede alan, türmede oturup gelen öyle. Ene türmede oturup gelen cenayet işi için adamy getir. Siyasi için oturanlar, la siyasi işler için otursa onu yam yoğudurdular, o öden nepeden çıkarıp. Ama son oğurluk işler için türmeye vasılya, türmeden çıkıp geliyorum, kızlar battı, para verip, şuun kun, kızlar batın, 68 min ilatlı kızlar batın, ahli ilim biliminin yol başçısı olup oturuyor, Muhammed Şahan değil yani. Ondan ne göreyim, hem mezat tepleşiyordu. Palisa doğan otur, yankı bir bilimde yenemir doğanlar otur. Mesela paraxor, bir doğan odur, Davud'u emetti, çurkap gitti. Onun odur bir iki maşgala, üç maşgala var, bütün ilatın dünyasını yok ettiler. Yine bir yani yeri, yine bir mektepte bilinmer yani ya, türmede oturup çıkan cenayet için. Şu mekteplerde okuyan gıyıllarım hana ertip şu polislerin aşağına yatırıyalı bağışlanmalı. Ya da prokurorluğun ya da mehemelen. Yine kuruk yapıllı. Bunun hemmecigi yine bir cenayetkar topar vatandaşlar. Biz son için ayda Türkmenistan'ın hükümet yok. Devletin hiçbir strukturası yok. Konstitusiya kağıt yüzünde işlenek, hiçbir kadı kanun işlenek, hiçbir devletin idaresi işlenek, adımları arz ederlik kapı yok, kurumu da yok. Yine şonun için gün güçlüyünki, kovurga dişliyinki. Kim näme edebilse elinden eline diye. Hani yine şuun kun, olgun emede dinlep seyrettim mali. Yani yaz ayını da yani Balkan'ın Esenolu etrafının ilatı arz edip bana yazan hatlarını size okuyup verdim neyse gerek. Kenarda yaşavotuyla balık tutmak kadağını. Şunu tankid edip onu Amerikaların çıdanlarlar da millet ayağa kalmasın deyip son serhede açıp şuları balık tutmaya ursat verdiler. İnne bir milletin saçağı hiç olmayanına bir balıklı oldu deyip begeni oturduk bol. Yine olgun o lellim. Esengula baranna halk bilen duşma korkuyor. Barp bilen halkın yani. O çölün içinde deryan denizin kenarını 4 samsa koyuptur. Şolonun biri balıkçı. Yine Esengulçu ödüm. Yine lellimin önüne çıkıp lağırıp bağırıp yine porhan bolup yine kazalaydı oturuyor. Hanımın utancı, hanımın namusu, sizler mi de ağaç oturan otaydı? Sizler mi şuun kun, esen olçular, işsiz oturan, susuz oturan? Ne için beytip yallaklayanız? Sizler mi diniz, nevit dağçılar, 89. yılda o Ermeliler ayağın kıyışık basanı bir gizede hem mesela bellisin ettiniz. Ne için bu uçuda çekip otursun? Ya görün kalkın ol kvartallarda kvartiler. Ya körmünüz? Ya onun biri var daşından size düzeltip vermeli mi? Vatandaşlar. O nahil beyle oluyor. Ondan diyanız, bizim diyenimizi dinleyen yok, bizim diyenimizi kulak asyan yok. Kim kulak atsın eğer sesinizi çıkarmayan otursanız? Kim? Ne atalar size yüzleniyor? Nevittar da akılır. Ya beylek şehir de akılır. Tapağı da yok. Çağılınız mektebe uğradığınızda siz şu çağın barp mektepte okuyanla dolu ınamınız var mı ya? Yok mu? Hasan barp barlak gördünüz çağınız mektepte mi ya yok mu? Demek şol kvartirelere baryan ekidilyan gıyzağıların birinin maskalasından çıkan çağılara. Neymiş olan hemizin en atası bilyen röydyanız. Yine bizim gelip düşen çukurumuz şu vatandaşlar. Yine ne edip duran rejimi ne çabun yani çıdamalı ya ne çabun saklamalı. Onlar biliyor. Şu ne açık halkı dargattığısa sonuçta olan hükmüne varlığı uzalacaktı. Şu ne açık halk samtık bolsa, ılımsız bolsa, bilimsiz bolsa, degradasıya düştü. Ne ama olur bilmeyen nur mu?
Ha bilmän nur masgalaryň aýra düşen şu mahal Türkiýede 2 milyona gola ilat masgalasyndan çağasyndan en atasyndan aýra ýaşap oty. Ha olaň ýygyna galylar näme bolýan näme anlasa bora. Şol ýürüýte diýerler. Şu barmasın birinciden. Baraýanna da şu taýda öňkü masgalasyn tapmasyn diýen haram niýet bilen edilip oty şu zatlar. Watandaşlar. Erti baraýyňyzda da kakaya ejegelliňmi diýip siziň gujoňyzda bökjek bolup duran çağılyňyzy tapmarsyňyz şu gidişine gitjek bolsa. Yetişmeliginden olur şolary şu haramy bulap otylar gije günni. Hem gorkuzya hem ürküzya hem haramy hödüredi. Günnüde ilatdyr ýa-da paral peşke salyp şu para peşkesem ýene de çağılyňyza sowgat eden bol. Ine ya boynuna zynjyr takan bolýarlar, ya eline pul beren bolýarlar, ya eline eşik eden bol. Ine şeýdi wazyr waýlaşyp ber. Ine edýän haramlyklary şol. Näme nebit taşlar siz göreň dakmy? Ya kızlar bat taşlar siz bilen dakmy? Ay ho 90-njy ýyllar şo kızlar batyň şol öňkü şol düýp tutulan mektebiniň güýçlüligi sebäpli 90-njy ýylda Türkmenistanyň premier ministri Han Ahmedov ýene de 5 tane ministr bardy. Kızlar batyň mekteplerini okap tutup çykyp şo taýda bilimi boýunça wezipe ýerlerler. Men beýleki ol artistleri ol hoca durdu hoca ne narifleri agzama. Adı belli artistleri agzama. Seredine haýsy mektepde okap oturdunuz indi kime nesip etdi şol? Ha, Muhammed Şagaly galymy kızlar batyň bilimi ýa ilymy. Ya göreň zatmy şu zatlar. Haçan siz şu zatlary düşünüp öz döwletinize, öz halkyňyza, öz ýurduňyza eýe çypjak. Besire her kizadyň çägi bardyr, gorkoklugyňam, ürkökligiňam. Ya biz yer ýüzünden ýitip gitmeli millet hökmünde. Ya da onu öz hakyky üçin göreşmeli. Serediňe hany gazaklar göreşip otyra öz hakyky üçin. Olary hiç kimin ýygyna öýüne salyp bilmez. O dökülen ganyň nahak bolmaz. Hasaby soralar. Bugun erti buyurgun serediň soň boljak zatlar. Şondan gorkansaň şuň kun ol 2 gerekmezde haritler arzarladan bolýar, gurban bolýar. Şu zatlardan gorkansaň indiňe welaýatlarda etraplaryny marasyny ýapyp saklap otyr. Sizden gorkansaň, menden näme sizden gorkansaň, halaýyk. Siz köçe çyksaňyz, soň gan görmäniňizde dolanmajagyňyzy bilýärler. Hasap sorajagyňyzy bilýärler. Siz bolsa bir-biriňizde seredip kim maslar kadyp öňüňizde busup ýatyrsyňyz. Bolmada. Şoň üçin aýdýar, oğurluklaryňyza eýelik edin, beýrek bilen derdiňizi paýlaşyň. Beýrek bilen dert paýlaşaňyzdan soň ýurduň içindäki öz owaňyzda, şäheriňizde ýagdaý paýlaşaňyzy şoň hökmen çözgüdünden taparsyňyz. Dert bar ýerine dermanyň bardyr, şonu seredip tapmak gerek. Ine men sizden şu zatlary haýyş edýän, watandaşlar. Menden hiç daha gatı görme. Şulary aldadı aýdýa ýa diýdi. Diýilmese de 40 güllap içime salyp oturdum. Şunu aýtsam mykam, aýtmasam mykam diýip. Aýtmasaňam hany olaň edip oturany. Ozal diňe ýegerleri haramy diýdik. Yerden ýören eňni pag bolu şonu edip otyr. Hiç kim bu zatlardan azat galasy ýok. Pikir etmäň o degse ýylyň çağısyny degýändir menke abat diýip. Ýok. Erti biwat bor hemmenke. Şoňa bar ýa, hemmedat. Eger sesiňi çykarman oturjak bolsaň. Bolýa sağa oturun, onda şuwullukça, hemmäňiziň öňünde sağlyk watandaş.